Essalamualeýkum eziz Türkmenistanlylar, Türkmenistanly doganlar. Bu gün şu taýda ony iki günden bäri bir özüme geleýin diýdim. Dynç alaýyn diýdim. Näme bolsa-da bir on, eý bir iki hepde dagy näme bolsa-da gidip gelindi, aňsat däl bilýäňiz özüňiz. Indem şu gün nesip bolsa hemmäni özüm bilen has ýakyndan tanyşdyrmana karar aldym. Hany çykyş edip duranyňam sebäbi bar, onam aýdaryn men size işiň dowamynda. Diýjek bolýanym hany Men dokuzynjy kwartalda ösen oglan, Daşoguzda. Dokuzynjy kwartalyň oglanlary meniň mekdep döwrümem bilýärler. Polisiýada işläp ýören döwrümem bilýärler. Ondan soň işden çykandan soňam döwrümi bilýärler şo taýda. Mamamyzyň öýi entäk şo taýda. Ýa kwartalskiý z devyatogo kwartala z Taşauza. Obyçnyý prostoý Domaşniý parень, kotorym prosto kotorym prosto žalko смотреть на все это. Да, я не буду говорить, что я самый богатый человек в Туркмении или самый бедный. Meniň oňa hakymam ýok. Ýöne diýjek bolýanym Hany, şeýle düşündireýin-le. Şu türke gelip okap gidenden soň, men başga adam bolup bardym yzyma. Hä, türkde gelip men näme öwrendim, biderek zat öwrendim, ýok. Men bärde täret almany öwrendim. Namaz okamany öwrendim. Allah Tagalany öwrendim. Bu dünýäniň ýalançydygyny her kimem öz öýümizde doganymyz bardy, garyndaş. Ynha gözümiziň öňünde 50 oglan, 50-denem gowrak oglan aradan çykdy. Eý dogry, keşke bolmasady şo zat işiň içinde. Belkem şehit mertebesine ererdiler Türkmenistanyň Türkiýedäki şehitleri bolardy. Neýse temany üýtgetmäýin men bir aşyry dindar däl ýa ile üýtgeşik bir dinji ponýatiýa-da beresim gelenok. Öz bilişimçe bir dindarçylygym bar elimden geldigiçe hemişe kişilere, insanlara kim bilen duş gelen bolsam, kim meni tanaýan bolsa, okuwdan soňky ýagdaýym, ýagny после akademiýa gelenden soň, ýagny dostlarym bardyr, kursdaşlarym bardyr, obadaşlar bardyr, goňşular bardyr, meni tanaýanlar, bilýänler bardyr. Şolary şolardan sorap bilersiňiz. Daşoguz şäher polisiýasynda işledim goroddelda. Bardym. Bir hepde, iki gün, üç gün uçastkowoý etdiler. Onsoň üç günden soň otdel kadr çagyrtdy. Aý, sen namaz okaýan oglan, priýomnikde oturaý, IWS-de iltipa gidýänleriň ýanynda. Aý, bolýa, başlyk. Biz näme kär berseň ediberis diýip, o ýanyna girdik. Ýene uçastkowoý bolduk. Soň uly ýerli wekil bolduk. Ýöne Hudaýa şükür, eger biriniň göwnüne degen bolsam, şo döwürler dogrudyr. Hany, iş sebäpildi, hany Alla ömür berse-de ýene-de görüşmek bar bolsa bu durmuşda bize, hemmämize hemmesinden ýekän-ýekän razylyk sorap çykjak, çykjak nesip bolsa, hany Alla ömür berse, günälersin, günälerimi bagyşlatmana. O dünýä hakdyr, hemmämizem birini ýere gömýäs. We bir damja suwdan Allah Tagalaň gudraty bilen hem emele gelýäs. Ýagny ynsanyň tehnologiýasy her zat ýaradyp oýlapdyr. Emma ýöne ynsany ýaradyp oýlap bilenokda. Her bir ignäniň tikinçisi bolşy ýaly, her bir traktoryň sürüjisi bolar ýaly bolşy ýaly, her bir samolýodyň pilody bolşy ýaly, her bir ýurduň baş ýolbaşçy bolşy ýaly, bu dünýäňem eýesi bar. Biziň Allah Tagalamyz hemmämizden beýik. Ki günümizde, bu günde bütin dünýä bolup, ýagny yslam dinine aýyt bolany ýok, hristiany ýok, musewisi ýok. Katoligi ýok, zatlary ýok. Ähli dinler putparazlar ýok, hany buddistler ýa-da induistler. Hany ähli dünýäniň ynsanlary her kim Allah Tagalanyň barlygyna we gudratyna dileg edip otyr. Elinden geldiginçe. Dünýä bu beladan gutulsyn. We dogrusyny aýtsaň, şu güne çenli içimde gaýnap duran bir zat, hany Bizem bir ata-da nähili bolsak, Allajana şükür. Ýöne men bu ýaşymda, 40-45 ýaşymda beýle daşary ýurtlarda gezmekden däl-de, bala-çagalaryň ýanynda oturyp, bulara akyl berip oturmaly, maslahat berip oturmaly, ýönlendirip oturmaly. Men bärde gezip ýörün, 5 manat, 10 manat çörek. 30-35 ýaşly oglanlar maşgalalarynyň ýanynda bolmaly. Çagasyny köpeltmeli. Ýöne biz şu taýda gezip ýörüs. Näme üçin? Çagalarymyz üçin, gelejegimiz üçin. We men size ýüzlenip oturamak. Meni islärsiňiz makullarsyňyz, islemezsiňiz makullamazsyňyz. Özüňiziň bütin Özüňiz biljek işiňiz. Ýöne men şu taýda üstüme düşen bendeçilik wezipe bar meniň üstüme. Hany biz hemmämizem bir bende. Şu taýda bütin dünýä türkmenlerinden bütin dünýä türkmenlerine hatda diňe türkmenem däl, bütin dünýä yslam aleminden bu mübärek üç aýlaryň içinde bu koronawirus belasy geldi. Biziňem sabyr käsämiz doldy. Haýyş, bize bütin dünýä türkmen we yslam döwletleri, musulman döwletleri türkmen din, yslam, musulman din gardaşlaryna kömek etmegiňizi, bize goldaw bermegiňizi soraýaryn. Biziň garşymyzda diňe diktator tiran Gurbanguly däl. Biziň garşymyzda şeýtan bar. Ynsan gylygynda. O şeýtany biz köpçülik bolup dini ynanjymyz bilen sizem kömek edip ýeňäýmazak, biziň halkymyz ýitip gitmek, ýitip gidýär, ýene bir ýüz ýyldan dünýä ýüzünden türkmen diýen millet bolmaýar bu gidişde. Şonuň üçin eziz watandaşlarym, eziz dostlarym, eziz doganlarym, men kän gürläp oturjak däl, oň ýaly bir priwiçkamam ýok. Ýöne eger-de hany mysal üçin Türkiýede ýaşaýanlar üçin aýdaýyn. 2015-nji ýyldan şu taýda menem gezip ýörün, indi o wagt ýokdum bäri, şo 15 Temmuz olayynda 16-njy ýylda näme. Bir, bir awtobusçy şoför gürrüň berýär maňa, dolmuşçy. Abijim diýýär, gije saat diýýär. Uyuyordum diye. Anam uyandırdı beni sokağa kovdu diyor. Ya anne neler öyle bilmiyorum. Neyse ne git git gelsen gelirsin gelmezsen ölürsün. Şehit anası olurum o şerefi bana verirsin dedi beni sokağa kovdu dedi. Ama yok çok şükür emmesem ayakta halk nähili agzy birleşdi. Halk agzy birleşse biz öz hak hukugymyzy talap etmäne hakymyz bar. Ýene-de her kim öz öňki ýaşaýşynda ýaşar. Ýene-de her kim özi islän ýerine gider geler. Hiç zat üýtgemez. Gül ýaly döwletimiz bar. Döwletiň başyndaky prezidentini we ýanyndaky ýoldaşlaryny ýurdy gyran-jyran edip, iýip-içip ýogadyp halkymyzy ýumuryp ýörenleri gaýrat etsinler-de gümüni çekeli, halk bolup orta çykaly, bütin dünýä türkmen we yslam alemi bizi goldasyn. Şony solardan talap edýärin. Başga ýurtlarda ýüz tutjagam däl. Geregem däl. Sebäbi Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellem Müslümanlar kardeşdir diýipdir. Müslüman kardeşleriň arasynda din, renk, ırk söz konusu değildir. Bunu insanlığa ve Müslümanlığa hatırlatırım. Bize lütfen yardım edin. Biz Türkiye'den sesleniyoruz. Rusya'da seslenen kardeşlerimiz var. 2 milyon gibi şu an ülkemizin dışında olan vatandaşlarız. Biz sadece ayağa kalkacağız. Sadece sesimizi duyuracağız. Diktatör, kan emici, haram nedir, helal nedir bilmeyen devlet başkanımızı Allah rızası için lütfen vazifeyi boşalt diyeceğiz. Halk olarak kendimiz kendimize bir başkan seçmek istiyoruz. Bütün derdimiz budur. Kan dökülmesine, ni prolitие krovi. Ni slýoz materey i ditey, ne ýetim çocuk, ne gözýaşly ene görmek islemeýäris. Biz agzybirje halk bolup, dur diýeli, derdimizi eşitdireli we bütin dünýä Lütfen Sayın Tayyip Recep Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan başkanımız, saygım sonsuzdur. Hani burada Türkiye'deyiz, yıllardır eğitimi de burada aldık. Çok şükür elhamdülillah ki burada nasip oldu okumak. Sizi reis olan kardeşlerimizin yanındayız. Sizi reis olarak gören kardeşlerimiz. Hatta yok, bütün cümle Türk aleminin yanındayız. Bize Allah rızası için bizim başımızdaki devlet diktatöründen kanuni ve demokrasi yollarla Onu kaldırıp halk olarak, millet olarak kendimizin seçim yapmasına yardım etmenizi istiyorum. Ve bütün dünya hani Recep Tayyip Erdoğan gelip bilmese, iş çykyp galsa, ulakan wezipeli adam, bütün dünýä türkmenleriniň dünýäň ähli künjeginden gelip bilmedigiňizden bar bolsa internediň ýüzünden, ýutubyň ýüzünden, Bolmasany Halmyrat Söýünagyň kanalyna ýa-da islän ýeriňizden dek dünýäde eşdilip habaryňyz bir gelip ýetse boldy. Bir jemleneli, gaýrat edeliň türkmenler. Ata-babalaryň arzuwy. Magtymguly aýtyp geçipdi, Bäş bolup baglasak bir ýere bili diýip. Sag boluň, sag-aman boluň. Men Serdar Hojanepesow. Hä, ýene-de ýatladýan, Gurbanguly Mälikgulyýewiçe, hany ynsan soňunda bir ady bar, otçestwosy bar. Grubýanam bolmaýly. Ony düýn azrak gyzyşdym. Ýöne ötünç sorajak däl, bagyşlaň. Вы заслужили это. Обращаюсь к вам, нынешний президент Туркменистана. Gurbanguly Mälikgulyýewiç Berdimuhamedow. Пожалуйста, не мучайте народ. Хватит уже их мучить. И, ребята, товарищи, с Министерства внутренних дел, с МВД, с МНБ, с прокуратуры, с Министерства обороны. Içimizde ýa-da içiňizde bilýän halkyň tarapynda durjagyňyzam bardyr. Ýöne sizden haýyş edýän, ni w kakom sluçaýe eliňizden geldiginçe Ogon diýen komanda podçinýatsiýa etmäň, halkyň tarapyna geçiň, halk sizi hor etmez. Bu güne çenli hem halk hiç kimi hor eden däldir. Do vstreçi w svobodnom Turkmenistane na wyborach.